magtymyl prawy. Döker bolluk ýaşamaz. İster ellen çıka döwlet humayım, dowa kılıp döker bolluk ýaşamaz. Dilegim duşeyle gözel Allah'ım ersin bolluk gitti gyzyl başymyz. Hydyr geden çölle iller ýaýylsyn, ýurt binamyz gaýym bolsun, goýulsun, çille mest nerlerimiz barça aýylsyn, bir sofrata eda bolsun aşymyz. Derwişler köňlejem dursun namaza. Yigitler ýygylsyn söhbete saza. İlimiz ulaşsın, soğulmaz ýa-da towsan dolup tamam bolsun gyşymyz. Türkmenler bağlasa bir ýere bili, gurdar gulzumu derýaýyny teke ýomut göklüň ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek wäşimiz. Magtymyl diýdi janynyň dirligine. Musulman goýma kapyr horlugyna, rowaç bergil ýomut gökleň birligine. Ol Kemal Hanawan bolsun başymyz.